YouTube Mirasım kanaly. Yoğurdun orap ölen halk diridir. Anırsam diridir. Ahram diri. Yoğurd üçün, ar üçün koymazak bolsaň, nämäňe yaratsak bu garabaşy? Merhaba dinleyiciler. Türkmen yolu edep çeper gepleşigimizde Sarmurat Qarahanowyň Türkmenin gurdu ol Garabatry atly edebi çeper gurrunleşdirýäs. Türkmen halkynyň kalbyndan düýmelik orun tapan kirama diýeti Aýşa atamyz Ahal vilayatynyň Bäherden etrabynyň häzirki Yarazy obatynyň ýerine Kuran oba bolup oturýan döwürleri günleň bir güni ertir namazyndan soň ýanynaky soflaryny ýüzlenýär. Adamlar o ýerine oturýan Rahman uly doganmadyň döwletli masalatyna oğul ve evek dünyaya indi. Şoňa garalyň. Ena tatyna ýaşy duýulmalysyň diýeliň. Aýşanyň toplary oňa ýydyny eýerip, o ýere barsalar. Dünýä ýenen bäbek sırlap, ağlap ýatanmyş. Aýşa atamyz dilew doga edip, elini ýüzüne syýlyp şeýledi. Rahman uly, "Tuweleme gurt tapapsyňyz. Kutlu bolsun, berli bolsun, ýaşy uzun bolsun." İşana ağaň dilew dowalaryna şatlanyp duran çağazygyň kakaty hoşallygyny aýdýar. Taňry alkatyny İşana ağa. Belki perişteler ämin diýsin. Dogmazymyzyň sesini goýman ağlamatan on gara bolsa, bezatsa bolsa ondan nişanka. Onna Aýşan niýe? Oglanjak ýetişemde türkmeniň ar namysyny goraryny baglaýar. Derhal sallansagyň depetinden galyşdyr galkanasyň. On soň ol sesini goýar. Muny eşden enata onu derrew bitirmek bilen bolup Aýşan atamyza ýüzlenýärler. İşana netibedenden biziň garyp boljagymyzyň gadyrly mehmany bolduňyz. Taňry alkasyn. Enem perdendimize bir münasip adam dakyp beräýsiňiz. Olar bäbegi İşan ağaň gujogyna berýärler. Aýşan atamyz bäbegiň kellejigini sypap şeýledi. Tuweleme. Netip bolsa bu sağa Türkmeniň gurdu bolup halkymyzyň guwunjy bolar inşallah. Gözden elden Yaradanyň özü gorasyn. Goý gurdumyzyň ady gara bolsun. Adyna da eýe bolsun. Amin. Dünýäni bir garybyň balasy, Aýşana ýetdi onuň nalasy.
göýe bir açylan gülüň lälesi ine şeýdip dünýä geldi yaranlar. Köp adamlar gutlamaga bardylar. Edep bilen salam berip girdiler. O çağany Aýşana berdiler. İşan kucağını allı yaranlar. İl namasy üçin doğulan o çağa höwesi var il üçin atlanmaga. Mert ýigit bor diýip Aýşanaga gol götürüp pata kılly yaranlar. Aýşan türkmeniň geçmiş taryhyny kämil bilen soň şeýle de bäbegiň garaýagyja bolanyny üçin oňa Kara diýip at goýupdyr. Kara söz babatyna taryhyň gatlaryna ser salsak sözümüz guru bolmady ýaly käbir maglumatlary aýdan ýagşy. Ýazyjy Osman Öde özüniň 6-njy Anhatyn atly taryhy kitabyna Kara sözi güýçli köp mansynadyr diýip belläp geçýär. Karahanly nesil şalygy 922-nji 1211-nji miladi ýyllar aralygyna höküm sürüpdir. Karahanly türkmenleri garlyk türkmenlerdir. Olar 10-njy asyryň ortalaryna Merkezi Aziýada islamy ilkinji bolup kabul edipdirler. Seljuk beýleri ilkinji gezek 1039-njy ýylyň 27-nji iýulyna Saragysyň gün ortasyna bolan söwüşde iki keller bir güdüň şekili çekilen öz kara baýdaklaryny söwüşe çykarypdyrlar. İki kellel bir güç şekilli baydak geljegiň umydyndan beýikliginden habar berýärdi. Aýşan atamyz ine şu alamatlarym nazara alyp ýagşy niýet bilen bäbege Kara diýip at takypdy. Kara Batyr dünýä inenden Aýşan atamyzyň patasyny alan soň çağalykdan okýaýa kılıçdyrnaýda oktur tüpeňe at minmeklige höwesek bolup türkmeniň goç ýigidine zerur bolan uruş tälimlerini ýerginçilik bilen öwrenip el alypdyr. Kämilleşip at minmekde, ok atmakda taýsy, kılıç oýnamakda usat bolup ýetişýär. Esasam Kara Batyryň gözi işiňden geçip barýan ýeti nazary arslan ýüregi bar eken. Hemme ýaragy kämil ulanyp ajal bilen gözbeýüz bolup bilýän merdana watan gorugçy bolýar. Kara Batyryň agtygy gulagy neberelerine berýän gurrunlarynyň birine şeýle diýipdir. Bir adam Kara Batyrdan batyrlygy kimden öwrendiň diýip sowal berenne Kara Batyr towşondan diýipdir. O nähil beýle bolýar? Towşon iň bir gorkak haýwanlaryň biri. Onu Kara Batyr şeýle diýär. Bir gün meýdandan gelýärken öňümde ýanlagyň kölegösünde ýatan towşony görüp üç ok attym. Ýöne olaň birem towşona degmedi. Ajalyň ýetmedik bolsa Kara Batyr bolbasaňam kär etmejegine gözüm ýetdi. Kara Batyr ýaşlykdan pataly batyr bolan soň ýer ýetişip ýyl günüň aradasy bilen boluberýär. Halk bir adalatyň teresi. Sen ýagşyňam, ýamanyňam derrew ýyle ýaýlýar. Kara Batyr baradaky ýagşy gurrunlar ahal ýylulsyna ýetýär. Adamlaram agyranan jan ýeri bolsa, ýoş-ýoşdan ondan hara isläp habarlaryny aýdypdyrlar. Ine şeýle habarlaň biri. Kara Batyr ýürüýüşden gelýärkä owaň ilersindäki belendirek ýerde bir ýaşuly oň ýoluny seredip garaşy otyrdy. Kara Batyr ýaşuly bilen saglygamanlyk toraşyp habaryny alypdyr. Ýaşuly owada durmuşa çykjak bolup ýüren gyýdyň bukçasynyň ogurlananlygyny habar berýär. Bişiň gaty gabahat aýyp zatdygyny aýdyp, ogruýuny tapyp, naçaryň geljek bu durmuşyny kesýitiljek meseledigini nawtab aýdypdyr. Kara Batyr ýaşuldan kimden guman edýänini soraýar. Ýaşuly oğurluk bolan öýüň töwereginde aýag ýylyň üstüne kerten düňdürip goýanlygyny aýdýar. Kara Batyr wakaň bolan ýerine baryp kerten düňdürilen aýagy görüp ýaşula öýüňe gaýdy ber, ýetiri çenli amanat zatlar eýetine gowşurlar diýipdir. Akşam ara Kara Batyr
Türkmen öýüniň daş ýüzüne tärime ýaplanyp bir kellem oturupdyr. Öýüň gapdalyndan iki sany daýaw bitenikli piyada Garawatyr görüp ýedine dolanyp gitjek bolanyna Garawatyr bärden geçiň diýipdir. Garawatyryň tekini eşdenden ýanky gelýän daýaw piyadalyň biriniň ýüzi 3 ýulan ag eski ýaly bolaýypdyr. Bolýa diýip ol Garawatyryň ýanyna gelende onu saklap alanda atlyň eýesini eltdi. Ertire çenli möhlet diýip ýerinden turup öz pewagtyna gidiberipdir. Ýanky iki sany daýaw piyadaň biri ýanynaky saňyllap duran oğurluk eden yollaşyny näme şu göwräň bilen sirtmek ýaly oglundan gorkýan diýe. O bolsa Garawatyryň gözüne gözüm düşenden asgynym açyp imanım göçdi diýipdir. Ertire çenli halal zatlar hakykatine de gowşurylypdyr. Garawatyryň ejesem Aýşanyň patasy bilen il gün üçin oğlunyň ata çykanlygyny, ene ýüregi, bütün durkuy, kalby köňlü bilen kabul edip, elmadama Türkmeniň gurduny gollap gelipdir. Her gedek Garawatyr söwüşe uğradanyna diňe Allah kuwat bersin garadağım. Kılıcın düşmanı ötsün, dostunu ötmesin deyip şo bir enlik eden töllerini aytalap, hiç haçan oňa hem gaýgysyny hem howsalasyny bildirmändir. Ejesiniň bu dilegleri Garawatyra güç kuwat beripdir. Şeýle gaýratly ejesiniň bardygyna gowanyp begenipdir, boýsanypdyr. Ejesi bilen gurrundeş bolanyna sürünüp gelen düşmanyň matlaby barada da gurrun edipdirler. Şonno Garawatyr ejesine şeýle diýipdir. Eje, bu gelen düşmanyň ýaragy enigamy bijaý burut. Niyetinem beke tutup gelen, elimizdäki egri argylyjymyz bilen biziň o kär edip bilemizok. Topuy, ulağa atýan ýaragy biri karşıdaşa golaylaşdyrmaýa. Başa-baş söwüşde aly köpge karşıdaşyň gaýraty satmaýa. Onsoň galaby kulup arasygam bolsa günüň giýjegünlüğüne bakman mümkinçilikden peýdalanyp portody elden bermän buk toklap töwüşe diýer. Eneli oğlun arasynda iki çäk wagtlary durmuş heňamma wagtda gurrunçylyklyň birine şeýle bolýar. Garadağım, balam, seni möýle nämele? Eje, odol aýtdym men taňa. Men bir amana da ikinji birini şärikledesim gelen ok. Şu wagtda gurrun bolanyna Garawatyr şo bir jogabyny öz käbesine tekrarlap aýdypdyr. Ahyry ejesi Garawatyrdan aýdýan sözleriniň näme salgylanyp aýdýanyny dikanlap sorapdyr. Şonno Garawatyr şeýle diýen: "Men janym amanatmy. Amanat Allahyň beren amanaty. Men onu eýesine gaýtaryp bermelimi? Bermeli. Häzir ol amanatyň eýesi täk özüm. İslen wagtym onu eýesine tapşyryp bilerim. Öýlensem bolýyn, oň eýesi 2, belki 3-4 bolar. Men her gerek söwüşe girjek bolamda aýalym çağalar ýadyma düşerdir. Amanatymy aýajak borun. Inni düşündüňmi mehriban käbem? Düşündüm bolýyn balam. Adam ösmelem. Ýörüňemem ahyr garadağım. Adamyň ýydy gitmese, perden galsa ýagşy. Eje, görýäňe küllü türkmeniň ýydy gitjek bolupdyr. Oy, sen näme türkmen nälmi? Sen ýydyň ýaýramaly nälmi?
Ece. Düşünä senem her türkmen diňe öz ýüzüniň aladatyny etse, onu türkmen aljakmy? Onu ähli türkmeniň aladaty saňa galypdyr da. Ha. Ine şunu bildiň Ece. Bildiň. Men il gün üçin, ýurt üçin öläýmeli. Allah'ın beren amanatını geyip tozdurmak maksadım yok. Aradağım, menem seni iyil üçün dünyaya inlerdim. İyillerdine yarasan, enen üçün, sondan ziyada bağıt yoktur. YouTube Mirasım kanalı. Bir gün Garabatyr iň ýakyn dostlarynyň biri bilen atly söwüşen jamlary bilen üçin ýagdaýda gelýärkäler. Meýdanyna ýakmak üçin çöplemedir, mal telegini çöpläp ýören, güzeranyny ýykma ýykylma görüp ýören bir garleňiň üstünden barýarlar. Saglygamanlykdan soň Garabatyryň oňa nägisi agyryp ýüzlenipdir. Ene garry halyňa çöplemäge çykdyň bolyn. Hey oğlun ýygyň, geliniň ýa agtygyň ýokmudy? Etegi çöplemeden dolu garry bolsa, özüni nefsi agyrýanyň, gynanýanyň bardygyny ejizläp, ağlap beripdir. Bir salym ağlap, ýüregi ýeňlän soň garryne şeýledi. Wah, menem hostarlam mardy oğlum. Ýöne adamym bir dert tapanyp, ýer dünýäsini täzeledi. Ýalňyz perdendime gowunyp gördüm. Balam ýetişip goç ýigit bolup, öýümizin keşkini özçek ýady. Menem öýlenip, altyk görmegiň arzuw hyalynadym. Bah, daha garman. Ine bir günem obamyza düşman nökülüp, talap, otlap, oğul oljak ýydy edip gitdiler. Iner oğlumam özi ýaly goç ýigitler bilen düşmana gaýtuly bermek, watan gorumak üçin çykdy. Ýöne ganymyň sanynyň aşa köplügi sebäpli per bermän, ýigitlerimizden paýhynlap, galanyam ýetiredip alyp gitdiler. Şoluň içinde men göz goňjum bolan oğlumam bardy. Gurur satanlara yetirlerini satın alırlar. Men yekedi kırarım yetirlikten boşotmağa ne malım, ne pulum, ne ıhtiyarım var. Indi bir yıllanam gowrak wagt boldy. Oğlumdan habar hatirim. Gördüm bilmem yok. Garabatyr görgüli ene ýüzlenip şeýledi. Enejan, sen alad edip gam çekme. Yüreğini ısırma, giňirek bol. Eger oğlun ayatda diri bolsa, kudrety güýçli beýik bir baryň iradasy bilen inşallah oğlun alyp geler. Hoş bar. Garabatyr öz ýollaşy bilen garrenäň oğlunyň gözlegine çykýar. Atalamyň soran käbän tapar diýişleri ýaly Garabatyr ýollaşy bilen garrenäň ýalňyz perdendiniň haýsy galadadygyny, haýsy hanyň bennitidigini sorawydy edip tapypdyrlar. Enäň oğluny ýetir alan han, spaýçylyk edip,
öz ayağı bilen gelen Türkmen yigitlerine hiç saat diýmeýär. Ol Garabatır bilen yollaşynyň öňüne şeýle şert goýýar. Men iki mergenim bilen başa baş döwüşe çykmaly. Olara harlaly, südem kılıçly. Öz tapan hilesine bolan begencini içinde saklajagam bolmayan han azı gülümsiräp sözüni dowam etdiripdir. Eger yeňilseňiz näme, şu ýerde matlyňyz balar. Baltyňyzy işläp diýen aýseňizem. Ýönüm bergenleme, saýlamaň saýlamasdyr. Onda näme, ýesiriňiz alyp bilersiňiz diýip içýakky çulýar. Ol onsapsyz han batyrlyň diýeri galjagyna erçigem inanmandyr. Garabatır şeýle ýowuz şerte razy bolup, ýöne söwüş meýdanyna ertir çykmaga ýedin soraýar. Hanam radylaşýar. Ertesi bellenen wagtda şo ýerde hanyň mergenleri hyrlylaryny dikip, olaň peltesine ot berip urýarlar. Garabatır ýollaşy bilen emin ak ýalygy bulan soň atlaryny gara görünüm ýerden ýüdüň salyp, karşıdaşlarynyň üstüne gaýdýarlar. Yara oynayan adamlar o katyan yaragyň haýsynyň näçe aralyga ýetýänini belet bolup durlar. Garabatır dagy atlarynyň başyny bukuda yatan mergenlere garşy towlap, çapyk gelişlerine hyrly tüpeňiň ýetäjek ýerine sähel ýetmän atlarynyň jylawyny çekip gyýdyna görüp durlar. Mergenlerim atym meýdanyna gelen atlylary nişana alyp atypdyrlar. Ýöne oňa çenli Garabatır dagyň gamışgulak udyň ayak ahal teke bedewleri okýaly atylyp olary ok atym meýdanynan alyp çykypdyrlar. Olaň bar ünsü tüpeň sesinde bolupdyr. Tüpeňleň atylanyny eşden batyrlar gaýtadan atlarynyň jylawyny garşydaşlarynyň üstüne öwrüp galyşlaryny gynyndan çykaryp oynadyp olaň üstüne at salýarlar. Gelişlerine de olaň kellelerini tolýarlar. Hilesi paşmadyk. Ýöne Garabatır dagylaň batyrlygyna, gaýdawsuzlygyna, iňesasam uğur tapşylygyna haýran galan han olaň möhümni bitiripdir. Garrenaň ýetir düşen oğluny berip goýberipdir. Garabatır ömrüniň soňky demine çenli watan gorawyny öňdäki hatarlarda bolupdyr. Ol halkyň arasynda başy ýaşam bolsa, ýyl syýlagly, orny tördü. Syýlagly hormatly adamlaň biri bolup, halkam ýylyňy düşýän hanlaram ony hormatlapdyrlar. Garabatyryň çoğulugy Atagulowyň Türkmenistan gazetiniň 1993-nji ýylyň 1-nji aprelindäki sanyna Garabatyryň nesli garawymda atly makalasyna şeýle diýilýär. Atamız soňky gedek urşa uğramakçy bolanda diňli depäň üstüne çykyp bir salym at üstüne owan synlap durupdyr. Aşak düşünni ýaşullaň biri ondan Batyr hemişe beýle gylygyň ýokduly diýip sorapdyr. Garabatyram men owamy iň soňky gedek synladym diýipdir. Ine şeýle diýip ol töweregine üýşen halk bilen hoşlaşyp atlanypdyr. Duşman oşunyň bärsinden girip aňyrsyndan çykyp bir meýdan töweşipdir. Şo ýerde de agyr düşen yaralardan özünden gedip atyň boýnuny ujoklapdyr. At eýetini duşmanyň içinden alyp çykypdyr. Karşıdaşlarynyň esgerleri Garabatyryň jesedini tapjak bolup giýje günlüýdi gözläp tapyp bilmändirler. Şundan 3 gün geçenden soň at boş gelipdir hem suw içip galadan çykyp ýene gelen tarapyna gidipdir. Adamlar atyň ýerine düşüp gidipdirler. At garar käriz diýilýän ýerde eýetiniň baş ucuna jan beripdir. Türkmeniň gurdu Garabatyry 1879-njy ýylyň 28-nji awgustunda Gökdepäň diňli depesinden 12 kilometr gün mataryna gadymy Ýedagas düllüğünde 1862-nji ýylda düýbi tutulan Garrykäriz obasynyň ýakynyna
depin edilýär. Häzirki wagtda türkmen şiir owlunyň guburunyň üstünde 8 buruşly kümmet hemde ziyaratçylar üçin ähli amatlyklar bolan desgalar gurulyp o ýere barar ýaly döwrebap ýol çekilipdir. Türkmeniň gerçek owlunyň ahiret jaýynyň töweregine baranda göýe iň soňky sapar söwüşe gidenne diňlide pär çykyp ata watany synlaýşy ýaly bili kılıçlı ahalteki bedewaty bilen boýsunçly başyny dik tutup ýurdun synlaýan kesbi janlanyp oňa bolan çäksiz hormatyň ýene-de münkerem artýanlygyny bütün kalbyň bilen duýýan.